Assalamu alaykum mehran vatandaşlar. Yaşlyk terraziya ýylymynda Aydın Sarly yaşlyk joşguna atly gepleşigimiň ýene de bir täze sanyny size höderleýäs. Gepleşigimiň başynda bize ähli mümkinçilikleri döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahman Arkadağymyzy, hormatly prezident Arkadaly Gahman Serdarymyzy köp alkyşlamda ýazyp goý ýyl Arkadağymyzyň, Arkadaly Gahman Serdarymyzyň janyny sag bolsun, tutumy başlanýanlar elmide rowajlasyn. Şeýle ajaýyp arzular bilen gepleşigimiň nowatdaky sanyny höderleýäs. Gepleşigimiň bu edeki sanynyň mehmany ýaş Zehirli Aýdynçymyz Adalat Ýaznamýetow. Adalat gepleşigimizde hoş gördük. Sağ olun bayram. Görüşimiz ýaly bugünkü gün hormatly prezident bilen Gahman Arkadağymyzyň saýatynda ýaşlara şeýle mümkinçilikleri döredilen döwründe bugünkü gün bir ýurdumyň ösüşlerini Gahman Arkadağymyň, Arkadaly Gahman Serdarymyň döredip berýän mümkinçiliklerini şerin aýdynlygyna basp edýän soň şunu näme gepleşigimiň başynda size Dörözlük alemini, aydın sağsın oturma, sumoda alemini sınırlarda ödeyeceğiz. Sağ olun. Doğrudan hormatly prezidentimin Gahman Arkadağymyň saýatynda ähli mümkinçilikler döredilen, biz hem şu mümkinçiliklerden peýdalanyp bugünkü gün aýdyma ýetýäs, saz beretýäs. Gepleşiň bu sanyda saganlarla toparmyz bilen söýüp aýdymlar, gowy aýdymlar bilen geldik. Tamaşaçylarymyz da milletde garaşyp oturanlar häzir gepleşigimiň dowamlygyna bir siziň ýerine ýetirjek gowy aýdymlarla galy berse de bir sunugat söhbetdeşligine gurnar. Soň şeýden gepleşigimiň başyny nähili aýdymlar başlady. Gepleşigimiň başyny ýygyderli söýüp aýdymlar bilen başlady. Mulaýym aýdymlar bilen. Atga bolar onu nähwalynleşler gelin gepleşigimiň başyna biziň ýaş meşhur Zehirli Aýdynçymyz Adalat Ýaznamýetowyň ýerine ýetirmegine mulaýym söýüp aýdymlaryna diňsel aly. Kimden soradım bilmeýär, salgysy ýok ellerimde. Gerilen yerler, ol yerler kalıpdyr suratlarda. Kimden soradım bilmeýär, salgysy ýok ellerimde. Gerilen yerler, ol yerler kalıpdyr suratlarda. Aydayın, unutmadım aydayın seni sevýänim. Uçun kuşlar ýar birde, bilen kuşlar meni ýene-de sevýärmi, isleýärmi? Bilen kuşlar, uçun kuşlar ýar birde, bilen kuşlar meni ýene-de sevýärmi, isleýärmi? Bilen kuşlar. Kimden soradım bilmeýär, salgysy ýok ellerimde. Gerilen yerler, ol yerler kalıpdyr suratlarda. Aydayın, unutmadım aydayın seni sevýänim. Uçun kuşlar ýar birde, bilen kuşlar meni ýene-de sevýärmi, isleýärmi? Bilen kuşlar, uçun kuşlar ýar birde, bilen kuşlar meni ýene-de sevýärmi, isleýärmi? Bilen kuşlar. Gözlerime bakıp yalanı söyledin, bu zatları menden nemçin gilledin. Neçe söysem de onu bilmedin, hani inni vadaların nerede? Gizlin hatlarım, sonu yok bu zatlarım. Onu daima yadlığım, bir vefa gülüm. Aramızda yağmurlar, yüreğimde kumanlar.
Yar kıynanıp gitti yüreğim sen üçün neme edeyin baklı bolmağın için neme gerek ayt neme gerek aydılan vadalar bollu mu hiç söyleyimi geçti mi bollu mu hiç men seninle sen menden yüze vurdun menin sade yüreğime neme için girdin Amallarda bulunmasın, düşmanlara gelmesin. Yollar ayrı düştü, sen taşta, men taşta. Ne için bana söylendiydin sen başta? Yağmurlarda görünmesin göz yaşlar düşmanlara gelmesin bu başlar yollar ayrı düştüğünü sen taşta men taşta ne için bana söylendiydin sen başta Yağmurlarda görünmesin göz yaşlar düşmanlara gelmesin bu başlar yollar ayrı düştüğünü sen taşta men taşta ne için bana söylendiydin sen başta Mehman vatandaşlarına görüşümüz ýaly ýaşlyk jogsuny atlaýdy misaly gepleşigimiz dowam edýär. Adalet ýerine ýetip bilen azaýyp aýdynlamak üçin köp sag bolsun aýdýar. Elbetde sadanlar topurumdan alyp hukuky ýakyn söýüp aýdynlaryny ýerine ýetip berdiňiz. Ne gepleşigimizi bir soraw jogap bilen dowam etsek. Aýdymçyny üstünlüge ýetirip biljek zat näme diýip hasap edýäňiz? Aydımçyny üstünlüge ýetirip biljek zat esasy zähmet çekmeli, tekinle bolmaly, ýygyderli zähmet talap etdi. Bizem şu sadanlar toparmyz bilen turgunlaşyp geçýär, ýygyderli bilmeýän ýerlerimiz halipalardan zoraýar, maslahat etdi. Ato elbetde halipalarny diýdiňizde halipaňyz kim? Halipam öz agam bilen Türkmenistanyň halk artisti Owan Şahap Mehmet. Şoň üçin Owan Şahap Mehmetiň aýdynlaryny özüme ýakyn görüp başlamda da şoň aýdynlar bilen başladym. Ýerine ýetirmegem gowurýan. Sizin ne Owan Şahap Mehmetiň aýdymlaryny ýerine ýetirýän idi? Ýöne aýdym ýerine ýetirmek üçin ýa-da aýdymy bir sis ýadgylar bilen ýazgy etmek üçin belli bir halipa ýa işleşmeli adamyň bolýar. Ne şol urda kim bilen maslahat edýäňiz? Men täze aýdym döredimde sessiýalamda ana bayram aýdyp işleşýär. Şu halipa bilen işleşmegi özüme ýakyn bolýar. Atho elbetde mundan beýlegem şu halipalar bilen işleşip ýerine ýetirjek aýdymlaryňyzda, döretjek aýdymlaryňyzda üstünlikden kimler bolmagyny tiksirmegden arzuw edýäsinde adalet söhbet düşdükden soň gepleşigimiz aýdymlar bilen dowam etse hasba bolar. Gepleşimiň şu ýerine coşkunra aýdymlara gezek bereli ýygyderlik ýerine ýetip bereli. Hatga bolar onu nähwaýlaşlar gelin gepleşigimiň şu ýerine adalet ýazma metniň ýerine ýetirmegini ýygyderli joşkunly söýgü aýdymlaryny dinläli. Qaragım gapylly söýgü ýolunda senden özge gyzy söýmeli ogulmar saýlap söýdüm seni ahlylinden senden özge gyzy söýmeli
Saçları ilvan boyogly, kıyma kalam kaşlıylar. Saçları ilvan boyogly, kıyma kalam kaşlıylar. Gider gider ödiline, men kurbanın şebiline. Gider gider ödiline, men kurbanın şebiline. Çıkarlar bağın zeyline, kıyma kalam kaşlıylar. Çıkarlar bağın zeyline, kıyma kalam kaşlıylar. Nedip sataştım men ödüm bilim ok, seni vürsüm iyidime gaydasım gelen ok. Nedip sataştım men ödüm bilim ok, seni vürsüm iyidime gaydasım gelen ok. Kim yan yan kim ağıra çıdap bilim ok, kim yan yan kim ağıra çıdap bilim ok. Yatlaysam yüreğim ağır yamarar, yatlaysam yüreğim ağır yamarar. Acayip adım maral, yekece adım maral. Olumu tarım alsam, barca hıyalim maral. Olumu tarım alsam, barca hıyalim maral. Dinlesen maslahat bereyim sana, geçeni geçti bir seret kıydana. Dinlesen maslahat bereyim sana, geçeni geçti bir seret kıydana. Ağlama kalır başını yılgar aymana, ağlama kalır başını yılgar aymana. Yatlasam yüreğim ağır yamarar, yatlaysam yüreğim ağır yamarar. Acayip adım maral, yekece adım maral. Koluma tarım alsam, barca hıyalim maral. Koluma tarım alsam, barca hıyalim maral. Adalet köp sağ ol. Bir joşkun aydınlar elbette. Bize de yakımlı iyileştirmeden gow diýenjelerdir diýip umyt edýäs. Indi ýene de soraglary gepleşmege dowam etmek makul bilýäs. Aydymyň gow çykmak üçin saat wajyp söz. Aydymyň gowy çykmak üçin adam gerek, sözüm gerek, ýerine ýetirmegem gerek. Hiçden mara neme izle goýup bala noktadan. Kimmiz bir ýerlerine dursa gowy bolýar. Sözüm sağlam ýerine ýetirilşen. Şu aydymyň saat söz ýerine düşdi. Aydymyň ömrüniň uzak bolmagyna täsir edýär. Ýyllardan ýyllara geçip dinlenýär. Dogry. Meşal biziň halipalarymyzdan galan häzirki estrada aydymlaryň ýaşarynyň arasynda da bir ýyllardan ýyllara geçip dowam edýär. Ýerine ýetirilen aydymlarym biziň uluklarymyzda galan aydymlar da adalet söhbet düşdükden soň gepleşigimiz aydymlarla dowam etse hasba bolar. Gepleşigimiň şu ýerine joşkun aydym ýerine ýetirek. Hatga bolar onda gelin nähran watandaşlar gepleşigimiň şu ýerine adalet ýaznama üçin ýerine ýetirmegine bir joşkun aydyma diňsel alyp. Geçen akşam düşümde yar seni gördüm. Sarı gülü soğuk edip sen bana verdin. Alçıradım men tiskinip yerimden turdum. Düşündüreydin düşüm
bolsa sari, yakma meni söyün gülüm gelsene beri. Men sevginin pervanesi sen halas gari, düşünler aytin düşmeni bile girdin. Nur cemalım, nur cemalım, nur cemalım, ağırla derdim. Nur cemalım, nur cemalım, nur cemalım, ağırla derdim. Dilimden gelir, teyz bas bana aşık oğlum namalar yazar. Verme göğün başkaydı aşığın yanar. Düşünür aytin düşmeni bile girdin. Nur cemalım, nur cemalım, nur cemalım, ağırla derdim. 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 Merhaba vatandaşlar, edilirleşlerine görüşmede ýaly ýaşlyk joşkuny atly Aydyn Saly gitmeşigimiň bu edeki sanyny biziň ýaşdaky Aydyn Şemil adalet ýaznamaty ýerine ýetirmegine bir joşkun aydynlary hemmämiz dilekde diňsizlik adalet şu ajaýyp pursatda size bundan beýlegem sunuga da elemini, görüzlügi elemini Aydyn Saly oturuny üstünlüklerini kemä bolmagyny tüýsegimizden ardy wejäs ne gepleşigimiň bir jemlenip barýan pursatlaryna da ýürek arzuwlaryny geçdik. Baştyna bayram menim şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadaly gahrman serdarymyza biz ýaşlar üçin şular ýaly uly mümkinçilikler döredip berýänligi üçin köp sag bolsun diýär. Goý gahrman arkadaly gahrman serdarymyň janlarda ömürleri uzak bolsun. Mundan beýlegem şu mümkinçiliklerden peýdalanyp ýurdumyzyň ösüşini şirin aydymlamyza wasp ederiz. Şolar dowlaňyza bilen goşulýar, adalet arzuwlaryny hatyr bolsun. Ýene bir ýoly görüzlügi eleminde Aydyn Saly oturuny üstünlük kemräňi bolsun. Sag bolun. Merhaba vatandaşlar, ine gepleşigimiň jemlenip barýan pursatlaryny bize şeýle mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadağymyza, hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsunlar diýär. Oý gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan il ýurt tähbitli tutumly işleri elmidama rowaşlyklary dessensin. Gepleşigimiň bu gedekli sanyny ýaşdaky Aydyn Şemil adalet ýaznamatynyň ýerine ýetirmegine joşkunly aydınlar bilen jemgyýet. Ýene de ýaxşy günlerde görüşýänçek başta bolun. Men sana git bollum aşık, bollum divana. Söymezimde söydim ay git, söydim ay böyle. Toyda görüp bollum aşık, bollum divana. Söymezimde söydim ay git, söydim ay böyle. Toyda görüp bollum aşık, bollum divana. Söymezimde söydim ay git, söydim ay böyle. Söymezimde söydim ay git, söydim ay böyle. Aşık aydar inni dostlar, arduğum puştur. Ay bölüğüm seninle bu yaşlık geçer. Bugün burada ayrılığın şarabını içer. Söymezimde söydim ay git, söydim ay böyle. Bugün burada ayrılığın şarabını içer. Söymezimde söydim ay git, söydim ay böyle. Söymezimde
Aşkabadyň bagyna, bagyna, Aşkabadyň bagyna. Gezin bagyna, armanaryna, söýgüň uğruna, gezin ýanyma. Gezin bagyna, armanaryna, meniň bagtym bolup gele ýanyma. Seredin ýarym gelýä, yüreğimi dilýä, bakşy canım alýa. Aşkabadyň bagyna, bagyna, Aşkabadyň bagyna. Hana ýarym gelýä, yüreğimi dilýä, bakşy